Yaş Türkmen türgenleri dünýä ýüzünde ýene bir ýola ýaşyl togumuzy beýge galdyrdylar. 2026-njy ýylyň 1-3 awgust aralygyna Gazagstanyň Aktaw şäherine ýetkinjekler arasyna karate boýunça Wakafanyň Merkez Aziýanyň 11-nji çempionaty geçirildi. Türkmenistanyň Karate-do Federasiýasynyň habar bermegine görä, bu ýarışa ýurdumyzyň ýygyny toparyndan 36 türgen, 4 tälimçi, 6 emin we 1 wekilçilik edip gatnaşdylar. Ýaş türgenlerimiz bolsa 21 sany ýeňişli orunlara münasip boldular. Şolardan Ahal welaýaty boýunça 9 sany türgen gatnaşyp, 7 sany ýeňişlerine münasip boldy. Ýagny Qakalif Ali Muhammed 1-nji oruna altyn medala münasip boldy. Muradov Babagelli hem-de Aman Nurdiýew Gurban-Nazar daglar bolsa 2-nji oruna kümüş medallara münasip boldular. 3-nji oruna birinji medallara bolsa Attaýew Muhammed Ali, Oraz Mehmedov Ramazan, Hojaýew Şah Muhammed, Aman Nurdiýew we Nurana daglar eýe boldular. Bähleşikde Ahal welaýatyndan gatnaşan ýaş türgenlere Ahal welaýatynyň baş tälimçisi Maksat Attaýew ýol başçylyk etdi. Ýaş türgenlerimizi gazanan üstünlikleri bilen tüýsürekden gutlap, spor däleminden mundan beýlägem uly üstünlikler arzu edýäs.